Salam mehriban tomoşaçylar, kemmeňiz mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Bugün hepden birinji güni diýmek, siziň Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan TV YouTube kanalyna bir hepdelep garaşyp tomoşa edýän gepleşiňiz Atawatan ýyldızlary ýene siz bilen. Men Perwan Muhyip. Gepleşiň bugünkü sanynyň mehmany, men olaglaryň adyny aýratdyň taýyp aýtmak isleýän. Taekwondo boýunça halkara derejeli sport ustady. Türkmenistan'ın Taekwondo Federasyası'nın başlığı, aktör, instruktor galibiyetinde men aýratyn awtomat sayan zadım bizim yurdumuzun baydağını, Türkmen baydağını ençeme gerek dünya münverine parladan yigidimiz var. Gaýgaty Atabay. Mehman tomoşaçylar, Atawatan ýyldızlar gepleşigine mehmançylykda boldum. Hemmäňizi görmäne çagyrýan, gatygydykly boldy. İşiňizde üstünlük arzu edýän Atawatan ýyldızlary. Hoş gördük. Salam Perwan, bu merdelan. Ýaşy. Näçe wagtdan beri gelen Atawatan Türkmenistan gepleşigine kaçan maňa gerek geler ka diýip oturdum. Morin Agyr sähetli gün geldi, jan geldi. Gelmeliydin, geldik. Sebäbi bar. Öňgörýän gepleşik aslında. Öňgörýän. Ha. Teret näle boldy? Indi köpden bäri gepleşige de gidem men. Ay, bir ýyla bolandyr. Näme şüp bilýärmi? Biljek bolan 3 papitkadan. Birinji papitka sakal. Boldy bildiň. Neyse, sonra aýmyan sakalyň näme? Ýa gelingde kategori aýmatmy, toğramadymy? Sebäbi bar, şu sakal sebäpli gepleşige gidemok. Men gidip bilemok sebäbi şu gepleşikde aýdandyr men sakallydyr diýip. Awa, şoňa sakal mesele nämede şu wagt biziň milli saat guralymyz, dutar, UNESCO ýerde habarmy. Bilýän. Şoňa münasibetli dutar barada Oğuzhan adyndaky Türkmen film bilen kino düşürtdi. Onda da kino adam Hacıgolok. O taýda da rejissor Batır Batyrew, KGB-şna Batır Batyrew, operator Begendik Rozayev. Şolar bilen biz uly filmiň proýektinä işläp otyrdyk. Düşündim. Paşty bir ýyldan bäri. Awa. Şoň üçin ýanky olam Gadymy taryh kino bolansoň ýanky obrazymda sakal. Obrazym ýanky Hacıgologyň Hacıgy men jol. Hacı. Asl iki adammy Hacıgolok? Hacıgolok diýmek, elsiz diýmek. Awa. Hacı şeýle or dutar çalan adam ol. Oglan dutary şeýle näle haýran galyr, ýani derejede çalan dutary. Şoň üçin onu görüpçülük edip onu nemetçek bolýarlar. Elini çapçak bolýarlar. Onda da başa baran ok çapyp ýöne filmde görürtük ne tip bolsa ýanky ýaly çapçak bolýarlar ýöne 3 barmagyny çapýarlar. 3 barmagy çapandan soň aýyny olar dutar çalyp bilmeýär diýilende 2 barmakda çalyp görkezän adam. Ol Hacıgolok aslında legenda ol. Düşündüm. Bir minut beret gaýaky. Men görýän içiň dolup gidipdir aýdyp bermäge. Men sana sowgat berjekdim başda. Soňunda berle. Ýok, başynda bereli. Ünslerimler soňky 10 mesgip beşiň dowamynda heme mehmanymyzyň bir şähtynyň açyk bolmagy üçin galibiyetde näme onu begendirmek üçin ilk bilen ona sowgat berýär. Sowgat berem izinden şu gurung dowam eder. Bolarmy? Başdyna. Gaýasy. İlk bilen Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň adyndan siz aski dizek sowgaty kabul etdi. Siziň öýüňiziň bir çünkyni bedemek üçin Atawatan Türkmenistan Ağustos saytından. Seyle de makul sözlük, makul hyzmat terjime merkezi yurdumuzda resmi namylaryň terjimetinde iň professionalaň biri taplanýar. Google Play Market'den makul sözlük ulanmagy ýatdan çykarmak. Başdyna. Sağ olun oglanlar, işiňizde üstünlük, makul hyzmat, Atawatan Türkmenistan. Sowgadyňyza köp sağ olun. Şaý goýaýyn. Awa. Aýasy. Gepleşiň başynda özüň hakynda gysgaçyk maglumat beräýdi. Özüm hakynda näme maglumat toýram? Men 1994-nji ýylda aprel aýynyň 19-nda Margal aýatynda dogulum. Taekwondo turnuwatynda aýyny umuman aýdanda
Основатель taekwondo, aslında taekwondo zunotunu Türkmenistan devletimizde getiren öz yaşlıyım, öz kakam olup duruyor. 1997 yılda garaşdırılmalı alanmadan sonra 90 yılda taekwondo nam getirdi. Aynı 94 yılda doğulan olsam, aynı 95-96 yılda hem şu Yörep başlamdan Ermeni spor zalının içinde şu varlı, şu tayda öğünü böstük, şu taekwondo'nun içinde. Şoň esasında da şu derecelere geldik, şu kiçilikten hem şoň içinde, sporun içinde. Marvel Ayt'ın 16. ýylda öleşdirilen orta mekdebe oturdum. Sadik näme sadik oturan ýalmyşanok. Ondan ýokary bilim Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny oturdum. 2012 ýylda girdim, 2017 ýylda tamamladım. 2017 ýylda tamamlap göňüllük etdim Vatan Goragyny. Ondan soň 2019 ýylda geldim Vatan Goragynyň. Ondan gün soýulam, öýlendim. Berekellah. Awa. Badyň adyň toýdy. Awa, men badyň ýalňyş ýani kediletip tant etdik. Kediletip tant etdik. Yaram oldu. Öt kaltam aýryp operasiýa bolup ýadyň açýam, doğrudan atýurdum. Şonda da geldim ben. Şonda da bardım. Näme diýeli, gaýrysy saňa geljekki karýeraňda işleňde diň üstünlikler ýar bolsun. Biz soraglary dowam edýär. Gaýrsyz soragy dowam edýär. Ýa-ni gepleşige başlamyzda özüň aýtdyň, näme üçin sakally diýsem, şu wagt Hacı Golok adly kinofilm düşürip berdiň, onda da men Hacıň roluny diýdim. Hatda öz TikTok sahypaňda bir gowy rolik paýlaşypdyň we o rolik biziň elimizde. Birinci syomkan birinci gün şu birinci gününe şula. Birinci başlamadım. Dep boýunça taryalka döwüp zat edip başladyk da. Bu syomka nerede? Gumyň içinde öýdi ýani öýde. Bu ýok gumda da bu nemede? Mürçede. Beherden tarapda. Awa Beherden tarapda Mürçede. Şondan köň şäher bar eken, şonu restaurat etdik de. Awa. Şo taýda düşürdük. Düşündüm. Ýa-ni Hacı Golokda senin Hacıň rolunda şol golok adammy? Awa. Elsizlik nädip ýasadyňyz ýa eliň arkaňa ýa? Elsizlik däl, onu men ýalňyz düşündirdim. Oň elinde çapçak bolup, çapyp bilmeýärler oň elde. Çapçak bolup adam uğradýarlar. O taýda baýbaý scenalar bolýar. O taýda da 3 barmagy çapýar. Şeýle bolýar. Ondan indi bollol saat çal bilen o ýatdy ol indi diýenlerle 2 barmakda çalyp görkezdi. Şu 2 barmagyna şonda şu 2 barmakda çalynýan dutar şondan gelip çykan Hacı Golok diýip ýörüýär. Näme saat bar? Hacı Golok diýip saat bar ýörüýär. 10 minutlyk, 15 minutlyk jurnalak saat bar dutarda. Düşündüm. Legenda ýön aslında Hacı Golok. Näme bir aslında ol rowaýat destan. Rowaýat destan legenda da. Destan ýalyk ýylýardy içinde. Düşündüm. Gaýrsyz. Oğuzhan adyna Türkmen film birleşigi Kämillige ýol adly bir ajaýyp film ödürledi. Bu filmde Gaýrsyz Atabaýew baş roly ýerine ýetirdi, sen ýerine ýetirmeňde we bu filmiň ilkinji görkezilişi ýalňyşmasam Aşgabat kinoteatrynda bolupdy. Gatken adam barypdy. Tomoşaçylaryň töýgüsini gyýtga wagtda gazandy. Şol birinji premýera. Kino gowy. Yine şoňa ýeterli dostum. Kino hakynda bize görüňler. Birinji premýera diýip näme diýjek boldum? Umuman Kämillige ýol kinoň gelip çykyşyny aýdaýyn men. Kämillige ýol kino men tak onan Batyr Batyrew düşürdi. Batyr Batyrewň iň üstünlikli çykan kinolarynyň biri. Birinji kinosy. Ulu gowrumdaky birinji kinosy. Umuman Batyr bilen men institutda tanışdym. Ýa-ni 2012-nji ýylda men institutda bardım. Hiç kim bilen ok, men sportsmendäl, o taýda sportsmen ýalňyşmam düşmedik. Indi men ýalňyş düşdüm şo taýda. Ýalňyşmam düşemok, men öz gowatym bilen bardım. Men näl 2 tane iki hüner istedim men o kiçilikden bäri özüm hem sportsmen, näme kinolar görýän-de bilýän jekçän ol bul görýän-de olar hem sportsmen hem aktyor. Men şo howat bilen Medeniyet Institutyna bardım. Şo howatymdan men hasyl boldy, şol arzumam hasyl boldy, şo institutda hasyl boldy.
Näil boldy? Hiç kim bilen ok men sportmendigmi? Geldim okuwa 3-4 ay geçti okudan soň Türkmenistanyň çempionaty geçirildi. Türkmenistanyň çempionatyna gatnaşdym, birinji ýer aldym, medal, kubok eltip berdim. Türkmenistanyň çempionu bar eken o bizde. Hormatly rektorymyz öňe çykaryp medalmy berdim, goşurdy. Ijondan soň men Batyram tanamo. Batyr ýygnakdan çykdym. Sen bilýän, her birinji günkü ýygynak. Awa, talipleň ýygynak. Awa, talipleň ýygynak. Şu talipleň ýygnakdan çykdym, o geldi ýanky. Batyr Batyrov menni. Ýanky rejissor. Rejissor ýaly Batyr Batyrov. Siz tanışdalyn. Tanışdalyn, tanışalmaşat. Geçip barýan o durda, men durdum ondan. Menni rejissor diýdi. Rejissorlugyny utarýan, okap berdi. Men howatym men howatym ýanky alak. Sportivny uruşlu tahnalary. Uruşlu tahnalary, sportivny baýyk düşürmek diýdi. Sportivny baýyk düşürmek diýdi. Men bolýa diýdim. Men kino aljak bolýan diýip aýdan ok. Bolýa diýdim, öwrenşat diýdim. Sen gardy edýän diýip, ýendi ýürejek bolýan, durda diýdi. Allah diýär. Men teň bilen düşürjek diýär, bilýärmi? Sen taekwondo ekenim, çempion ekenim, dawa teň bilen düşürdi. Men onlara birinci safarda men ýaňyr 3-4 ay boldy meden institutda baranda. Ay bol, dawa men howasy başladyk. Indi başladyk şonda. Şonda bir diýdi, gitdim ondan. Ikinci kurs alyp, üçüncü kurs alyp başlamdy. Gitti 2 ýyllar. Awa. Başlamdy. No arasynda görüşip durýar. Arasynda görüşip durýar, tanışdyk, arasynda görüşýär. O başga kino başlady, Intakamil'e ýollanýar. O kinony taşyrdyk, o Murat Molla bilen başlady kino. O kinonam saňa barýan ýol kino. Bilýän, saňa barýan ýol. Saňa barýan komiteni kino, ona başladylar. Onu diýinandan soň, ondan soň Kamil'e ýoly başladyk. 2017-nji ýylda da ýanky kakraz Aziýada başlap onu hödürledik, ýanky premier etdik. Olam näle ýanky biz Türkmenistanda kän uruşly sahnada görülmedik bolan soň diýär. Ütköşk janr, täzelikde ki. Täzelik boldy da, bir gitti damyndan. Ýanky şol kinoň nemetinde ilkinji görkezilişinde ýaşy goşunyň bir diýen sözi bar eken. Kino ssenariýy ýazylyp ýörkä men öýlenjek bolup berdim. Kino indi düşürilip başlany men öýlendim. Kino çykýa diýilende men birinji oglum boldy. Montajy täze neçiklerine ikinji oglum boldy. Edir jonnal boldy şol. Şon ýaly udaga çekdi. Şonnal udaga çekdi ýöne men ökünem udaga çekende täze. Eğer ses üçün täzeden işlenili, montaj täzeden edildi. Kino rahmetine beletdir. Gatkyny işdir. Geljekde Kamillige ýoluň dowamyna garaşmalymy ýa-da bu kinony ýapdyňyzmy? Yo, yapandyk. Batyra Kamillige ýol 2 erjellik diýip çykarjak diýe. Düşündüm. Ýa-da şu netibeden şu Hacıgolok taşlarly, ondan soň görber. İnşallah netip bolsa. Hacıgolok diýinişýärmi ýa Intakamil'işi? Hacıgolok 90 götürüp düşürli, 10 götürüp barly. Düşündüm. Aslında kino diýilýän sunuwatyň, kino diýilýän işiň çykdaşynyň nähilekdigine bilýändir sawa. Kinoň budjetinde nähile gollap berenler barmy? Budjetinde elbette budjetini ýanky Oğuzhan adına film budjeti bilen düşürilýär. Ondan daşary ýanky ýaly himayatkarlar bolýar, ýardam berýän ýanky birinji azak geçmeli adamız ýardam berýänçiler ýanky Salam News bilen Eklin. Şolan ikisinin gollap bermeginde şu film düşürilip durýar. Ene gatnaşmagyna gollamagyna düşündüm. Indi şo bileleşip ýanky Oğuzhan adına türkmen film bilen bileleşip edýär. Ondan daşary ýanky ýaly Ada Production ýanky backstage'ini düşürmekde kömek edip dur. Ondan ýa-da kino diýimde şu matýarmaçdy geçen gedek Atawatan ýyllaryna Düweyda Feýid Aydyn şeýmede mihman çagardyk şonu şoň bir klip hakyna gurlaşdyk. Klipini 6 sany oglan öňünde durýan ekeni, ödüm uruşup şolara garşy şonu men Düweydadan soradym. Öň taekwondo bilen meşgullanyň diýdim, "Hawa" diýdi, men kiçiligimden mer taekwondo bilen meşgullanýan şol. Dublýorum ýok. Özüm ýerine. Sen şu özüň depdiňmi şolary? Özüm. Iň kyn sahnalaryň biri boldy men üçin ýerine ýetirmek diýdi. Ýanky böküp depýän ýeri bardyr 6 sany oglan. Düweyda. nämetdi? Depip ayağı bilen yıkıp dura oglanlar. Näme güldüň şu?
Deredin mi? Gördün mü şu gepleşigi? Aslında Zübeyda alayım. Yok. Zübeyda Seyidova bilen bir gepleşik taýynladyk. Şu gepleşikde de ýanky täze klibiniň Yo, ben gördüm videosunu. başın yönü edil yank yerine Klibiniň videosunu paýlaşdyk. yank rolünü gördüm şu. Awal. Paýlaşdyk. Şonda men Zübeydadan soradym. Nähili kyn diýdim bolyn, men näde taýykbanda bilen kiçilikden märe meşgullanýan näde. Deredin mi? Sen gördün mü özüň şu klibi? Hawa. Indi şu yankı bay voice scenalar ne iletti? Ne yerine yetirlen? Gyýyp berden bar ya. Gyýdyna şeýle berden bar ya. Ýeňse tarapyndan öňünden hem oglanlar çykýar. Bularam dep urup ýykýar. Ay tarafından? Şundan. Ýeňde tarapından. Indi logiski pikir et. Näçe ýeňde tarapından? Tak. Nämiş? Görmedlik üçin. Aýdym çiň ýüdüne Aw. görmedi. Näçe görkezmerler? Sebebi Kaskadyor mı? dublaj. Ne dublaj? Deredin mi? Näle? Aýdym aha. Deredin mi? Urşy kim dedi? Aslında Türkmenistan'da urşlu scenalary kim dedi? Sen Kim goýýar? Onam ýaşy Ellis Production maňa gaýt etdi. Adam big dostum. Ýaşy öýde jan etdi. Aha, brat dedi, naly. Dawa edäýler dedi, şuna idea var dedi. Boldy mesele ýok. Ýaşy näme diýse men kömerin ýani. Hiç mesele ýok. aha. Boldy goýup beren dedim, mesele ýok dedim. Ýöne dedi. Biziň gyýdymyz urşulýan däldir. Goýja gyýy tapmaly dedi. Menem getirdim-de alt sany oglan. Aha. Okuwçylar oglanlar goýdum. Professional nikilip bilýän, urşulýan oglanlary, professional urşan gyýdymyz bardy. Mähri Agaýewa. Mähri diýip okuwçymyz bar. Mähri. Çempionka Aziýan çempionkasy. Aziýan çempionkasy öz wesinde. Getirip goýdyk. Ana şol. Ol aslında Zübeyda dälmi? Men urşup goýdum. Men görürdüm Zübeydany. Wah. Anta Yanka Zübeydadan çekin korkup otursa men tekmando gat. Ya mor taekwondo gatnaýan, ön gatnandyr. Ýöne sahnada özüm ýerine ýetirdim diýipdir bolym. Bilemok wah. Açyk goýaýdym da ro. Ýöne men bilemokdum da o. Bilem aýdam. Mähri sportdy ýani. Umuman şonnalyk neme o scenalaram goýduk şonu klipde, ilkinji klipde ýankyara bay scena goýdum, klipde goýdum. Adam ýankynam ýerine ýetirendir. Mähri Agaýew. Mähri, minnetdar sana Mähri. Geçen gedek Zübeydan klibini aýtmadygan martok, Zübeydan gepleşigini aýtmadygan martok, men şu gepleşikde sana aýratyn minnetdar. Gatty gowy çykartdyňyz. Dowam edýär. Gaýyrsyz. Köplerin türgönleşik diýsen, gödüňine gelýän zat ilki bilen ýanky gödüňde galýan gökler, ýa bolmasa en namyndaky agyrlar ine şolar gödüňine gelýändir. Biziň elimizde bir video bar, ol videoda gaýyrsyz tälimçi bir çağazyk bilen türgönleşik pursatlaryny paýlaşdyr. Ataşym oğlum. Öwredim. Ahir depde. Bize sportlar hakkında görünür. Çağalar we ullary türgönleşip geçmeň ikisiniň arasynda yer bilen gök ýaly tapawut bar. Yer bilen gök ýaly tapawut bar. Näde öwredýän çağalara? Çağalara. Iň gyzykly şu çağalara öwretmek. Iň kellar tam çağalara öwretmek. Yani iň gyzykly tam şol. Sebäbi ýanka videoda görüşüm ýaly. Ýanka gyzykly da öz bilýän zadyň aslında bir ýerine öwretmek, eýem şoň özi gyzykly Alalaşýan. Sebäbi ýanka çağajyklar höwet edýän, höwet etmeýän, höwet edýän, kakasyny höwet edip getirýän o adam. Awa kakasyny höwet edip getirýänini, ino kynrak düşýär ýöne şol höwet etmeýäni höwet eder ýaly derejäge eltmek, olan bir aýraty indelek geçmerden. Näde? Näme aýdaýyn? Men eltdim oglum sen ýanyna, 5 ýaşynda, 6 ýaşynda. Öýde diňe ýanky multik görüp ýatan çaga, şoňa taekwondo näde höwet etdirdi? Deredin edil sen gelek bir oglança getirdiler. Kiçike. Ay 5 ýaş, bolsa 5 ýaşyndadylar. Näme etdiň dedäň, men öwrenjek geldi ýatda. Kakasy ýöne nastaý dedi. Men alyp gitjek ýa, şunu öwretmeli. Ay o läli götün çaga edi.
Nämeden men öwrenjek gelýär-da. Ha. Bırak geçenden soň uçup aylantyr. O öýde azar berýär diýär, o alyp git diýip zat diýär. Çağa huwasy näde, nämeden başlanýar ýanky alak. O getirip dawa edip köp enata var ha, getirýär çağany. Şunu geçip görsün näde? Geççe o çağa da rotim böyle häzirki döwrüň çağaty. O biziň döwrümizde alak derler, ýeňe çukurma bir tapar şart. Gitseňem gitýän gitmeden o döwür der bilýärmi? Ondan soň şu getirýär, ay mena geçsek gel trenirovka diýär, olyn alyp gidýär. Men enata düşünürýän, şey diýip ýalňyşýaňyz diýän. Şuňa diýän nastaýdy, bir aýdyk gatdy diýän. Soň teň ýüreňe düşýär men gitjek diýip diýän. Sebäbi intek bilen ok bäriň gyzygyny, bäriň öwrenýän zadyny, ýanky baklaşgan diýipdir. Ýokarda goýup, köp adam edip bilmeýär ony. Ýanky ýokarda goýup, o toştyn stol. Ýanky ondan öz öýüňizde oturýan şey baklaşgan arada, onuň dep diýende pırlanyp depdi. O şolan bir üstünlük da, şolan bir guwanmar zatlaryň biri için bolýardyr. Aşgabatyň ýaşy Türkmenistan çempionatyny nädir medallyja barsa oğlum olaýam o aglatýan pursatlar o çağan jetip gelseler begenjiň aglatýan pursatlar. Sport üçin aslında Misal üçün hiç wagt giýişler diýilýär, bol misal üçün maňa giýiş onu bilýär. Maňa meňdeşler bar ýa-my? Maňa meňdeşler ulra oglanlar bar ýa-my? Ulra oglanlar gelýär. Näme şu gelýär? Emin özüm üçün öwrenjek, men özüm üçün men ýaşa gitjek gelip gelýänler bar. Käbir gelýär, men Dakanta gitjek, ýaşa da gitjekdik gelýär. Ullaram. Öň sport gören bolsa, edelim noldan başlatan ýaşalyk gitip bolmaýar, ýa-da kiçilikden başlamasa. Soňça pemme enatalara ýaşlykdan çağlanyldy, sporda bermeňizi maslahat berýän. Askannoy Taekwondo, Türkmenistan Taekwondo Federasiýasy näme diýdi? Çempionlaryň mektebi. Berekalla, işiňde diňesin ýar bolsa. Gaýasyz, biziň gepleşigimizde rubrikalardan ibarat. Seň üçin bir kanjak rubrika taýinladyk. Olaryň birinjisi postlary synyp atlandyrylýar. Instagram sahypaňda paýlaşan postlaryň içinde men iň gowulma ýaranlarynyň biri ine şu. Geçilen ýol azal, geçmeli, ondan hem känip ýazdyk. We bu megerem seň izlerleýijileriniň pikirlendiren postlaryň biri bolsa gerek. Öňde goýan maksatlaryň dogrusyna gurrunlar, özüňi geljekde nirelerde görýän. Ya başga kärlerde, başga pudoklarda da bir öz eliň ýygyny goýmasy ýa-my? Kakam emişe näme diýe bilem. Şu sporda getirdi. Birinji medalmy eltip kakama berdim ha. Şonda diýe kakam diýe hiç wagt diýe üstünlüğü arkaýynlaşma diýe. Inte geçmeli ýoluň kän diýe. Sen diýe şu medalyň enşemetini alardın diye, yani şol enşeme aldığınca trenirovkan şonça da güýçlendirmeli. Arkaýynlaşma diýär. Birinji ýer almak mesele däl. Köp trenirovka geçýän. Tälimçiler bilen köp trenirovka geçýän, birinji ýer almak mesele däl. Mesele näme de bilýärmi? Mesele birinji ýeriňi saklamakda. Şu derejeni saklamakda. Ana şu arada ýanky post. Hiç adam arkaýynlaşma. Näder şu derecede ýokary derecede durdunmy? Şonu saklamak, şonu ýetmek mesele däl. Giýjen günü edip zähmet çekýän, ýetýän. Ýöne mesele ýankyda şonu saklamakda. Düşündim. Meni gyzyklandyran ikinji postyň ene tebigatda bir gowy ýerde düşüpdiň. Kaptalyna rus dilini ýazypdyň, men türkmen çokat beren, hemme kabul edilen şöýdegitler, geçmişde hemme kabul edilen şöýdegitler geljeňe täsir edýär diýipdiň. Taňa soragam şeýle, geçmişde etmediňe ýa-da edeniňe ökünýän işiň barmy? Planda da eden boldum, başgaça bolar diýen pikiriň barmy? Gaty pikirlendiň öýde. Gözle ýaşa. Benim mäder otur pikirlendir ýani birden aýdarow diýdim. Ýa pikirlendir ýani ne? Bilemem, geçmişinde adamda bolup bilýär. Misal üçin menne ba, şonu ýalak nemelere wagt, şo wagtlara plan eden bolsadyň ki, misal üçin näme? Misal üçin aýdaly IT ugrundan men höwet edýärdim gaterwet. Internet ugrundan, internet tehnologiýa ugrundan gaterwet höwet edýärdim we maňa şol ugrudan bilim almana bir mümkinçilik bolupdy.
Men şol mümkinçiligi tutturypdym, başga ortaýlapdym. We 2009-10 ýyldan beri şu adam bir gapdyldan aýtsyny aýramak ýöne şonu kämilleşdirmedik bagynanýa. Eden bolsam men şol ordan kän işler edip berdim diýen pikirim bar. Bilemem, tamam ben näme aýak men näme şu emmeden gowy ya ökünen adam ýok. Emmeden ýanky men ýanky aktör olmak, ýanky sport hünärinden daşar aktör olmak. Awa şol ikinji nememdi. Düşündüm. Olam haşty bolup gelýär. Düşündüm. Bolup başga näme? Gulala bolduk. Yani oturup seydi pikirlenip başladım ol häzir. Yo men böldüm ama planet boldum. Düşündüm. Inni, gaýasy. TikTok sahypaňda o video paýlaşypmyň, bu videoňam görülmesi gaty ullukan meçhurda alypdyr. Ene de şol video. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want Abi işte durmuş bilen taykanda durmuş ikisi garnym. Oňa düşündüm. Men bu videony näçe sene soramak isleýän, öz durmuşunda sosial saytlaryň orny nähili, sosial ulgamlaryň teň durmuşunda orny nähili. TikTok, Instagram, YouTube tapaw ýok. Ýanky Ferit ýekezemin taekwondo, aktörlük şular bilen bilelikde sosial saytlaryň aktiw görnüşde alyp gidýän. Nädip muman şu sosial saytlar hakynda. Dereder. Sen uyankalı pırlant dipmek arada o arada metre o yani yokorda eten yokorda yarım saat durar havada. Yöneten şu sosyal saytda halk hudurlameden görkezmeden hiç kim tenmakta hiç kim bilen o. Sen pelvan mı kuyuftun mu? Sosyal saytın üstülen görkezýän. Men şey tanıdım seni. Adır sen neli güýçli diktir bolsaň bilenmi? Sen sosyal saytda özüň tanıtmadan, görkezmeden özüň reklam etmeli gaýasy. Yo reklama däl ya. Reklama işin görkezmek diýip alady. İşin görkezmek ha. Aslında Instagram soň reklam etdiler onu, reklamny account etdiler. Aslında Instagram öz işini durmuşuňy ýanky istoriýalarda paýlaşmak, nira bardyň, näme etdiň, ondan soň öz üstünliklerini paýlaşmak, ana şol ol. Soň onu reklam etdiler. Soň dünýä ýüzünde, diňe Türkmenistanda, dünýä ýüzünde soň reklama çykdylar, söwda satyk ol bul. Aslında dörödülenni, ýanky ýaly öz diýişnestiň içinde bolmaly aslında. Men pikirim. Asynyň taekwondo turgunlyş işleňde, ýanky sosial saytlarda goýan roliklaryň, işleriň täsiri barmy? Mysal üçin aýdaly, şul videolar üçin menem şunu ýalak bolup geljek diýen çağalar ýa-da ullar barmy? 90% çağalar. Kämille ýol kinon görüp geldiler. Näetdiň? O tebe kämille ýol kinoda taekwondo nämedigini düşündirler o taýda. Kämillige ýol, ana şu 90% çağa, şu kinony görüp, şu taýtyrnak etjek dip gelenler. Düşün. Garan 10% men sosial saytdan ol bul jonalar. Ýalyma düşýärmi ikimiz bilelikde şu zalyňyzda bir taekwondonyň tiltimlerini ulanyp bir reklama roligini düşüpdik. Onu bir däder paýlaşar. Bir taýdyň dowamyna çağalara diýdiň, bir aýdan öwre diýeni bir taýdyň dowamyna zordan men bir tiltime öwrendim diýipjek bolup. Go rolik bol. Go bolup şolam. Görkezdiň okman. Eger birini saýlamaly bolsa, sport saýlardyňmy ýa-da kinony? Saýlamaly bolsamy? Saýlamaly bolsa. Sende başga ýol ýok, ikisinden birini saýlaýmaly. Sport, конечно. Sport men kino sportyny söýlen bardym. Düşündüm. Gaýasy. Ýeni bir soragym bar. Türgün hökmünde muman hemişe ýeňýän närsing, dogry edil. Men sen nimeýin? Muman. Ýeňilişe näkil garaýan we ýarışda ýeňilenlere näme maslahat berýän? Ýeňilmek diýmek, inniki sepkitlere ýetmek diýmek. Äderden şu közönçi görmeden, ýeňilmek közönçi görmeden sen hiç adam birinji bolmaýan. Ýeňilişe tede bar bolan, soň, ondan soň ýeňici bolýan. Ýeňilişe tede bar bolmaly. Düşündüm.
Indi yankı kıyınçılık görmeli la. Şu duyguýuň nämedigini bilmeli, duymaly. Yeňişiň nämedigini. Ondan soň yankı yeňilmek diýmek, indiki men düşünşüm yeňilmek diýmek, indiki tepitlere ýetmek diýmek. Düşünüp bilmi? Motivasiýa ýok bundan. Motivasiýa ýok bundan. Düşün. Öz ýaltalygyny aýyrmasaň, ýaltalyk seniň arzuwlaryňy aýyrar diýerler. Ýaltalygyny aýyrmak isleýänlere näme maslahat berýär? Bizde taekwondo-da näle? Birinjilik bilen garşydaşyň yeňmäkäň özüň yeň diýilýär. Hawa. Näme düşünýän şoň? Öz içiňdäki adam ýaltalygyny yeň diýmek biziň esasy ýörelgämiz şol. Hawa. Garşydaşyň yeňmäkäň özüň yeň diýmek, ana şol ýaltalygy yeňýän, ondan soň sen garşydaşyň yeňýän. Ýaltalygy yeňmäkäň garşydaşyň yeňmeýän hiç adam. Can edip öz üstünde işlemeli. Diňe öz üstünde jylanýan bolmaly. Belli geçmeli adamın etdiýän zadyň söýmeli. Etdiýän zadyň söý. Ana şonda sen emel ýankalar bir işi alyp barýandan emmedne maslahat berýän etdiýän zadyň söýmeli. Sportsmen sen sport söý etdiýän zadyň. Sen aýdymşym etdiýän zadyň söý. Sen operatormy? Düşürüşün operatorlaryň söý. Kazan saňa da deýişler, hasan ordan pahalap oturmalylar. Ýadadım men. Kaka. Minnettar. Biziň gepleşigimiz feňçin ýene bir rubrika bar. Megerem biziň tomoşaçylarymyň iň garaşýan rubrikalarynyň biri bolsa gerek, hawa ýa-da ýok diýip atlanýar. Men taň 35-dan tora taýnadym, sen ýa hawa diýmeli ýa ýok diýmeli. Eger ýok, men salt sorarym, sen hem gaty salt jogap bermeli. Diýilýär, näme jolary? Näme ýalyk? Bilit. O ne hoy? Ne diýär? Bilit diýilýär. Reska jogap ber, ha? Reska diýär, bilis näme bolýar? Näme bilema? Ay sorsun. Ben gaty salt sorarym, sen hem gaty salt jogap bermeli. Eger hawa bölmeýdi. Hawa sportsmen mononom burada diýmäge çekinýär. Ögünnäki bakalayla zınk goýberdi oturarsyň da. Aýaksy, ben gaty salt sorarym, sen hem gaty salt jogap bermeli. Sportsmenler bakaldymy ýa? 50 dollar diýem. Gitdik onda. Eger hawa ýa-da ýok diýip bilmeseň, onda diňe bir söz bilen jogap berýär. Bolýarmy? Näme bir söz bilen? Taýinmi? Syomka prosesinde tilsim görkezek bolup ýalňyşlyk bilen hakykatdan hem bir ýerine uran wagtyň boldymy? Men urdular. Sen urdular? Ha. Ýalňyşlyk bilen ýani Kamilya ýoly men garşydaşym bar ha. Näme? Batyr näme joň ady şol ogluň ady? Şarif Oralman. Orad. O video tam bolmaly. Men paýlaşdym nemede? Instagram sahypamda bardyr, şonu gözläp goýýardym. Şonda hakykatdan yüzme diýär, boldy gitdim. Jackie Chan ýa-da Bruce Lee? Jackie Chan. Elmydamy seriozun däle komediýa filmlerine değişken oglanyň keşfini hem ýerine ýetiresiň gelýärmi? Hawa. Ýerine ýetirip bilerini öýdýärmi? Hawa. Bolýa. Diýmekden aktyorlyk goýuňa gaty goýun ýetýärmi bolmaly? Ýok. Hollywood aktyorlarynyň şu keşfi menem gowy ýerine ýetirdim, şundan diýäniň barmy? Ýok. Rejissor bilen oňuşmadyk wagtyň boldymy? Batyr bilen mydamyň şo bolar? Näme diýäň şo? Syomka prosesinden gaharyň gelýär, çykyk gaýdýarmy ýa-da oturýarmy? Görmeden aýdyp bolam. Diňe da bar o. Bolýa. Batyr men diýen, şu gowy bolýar, batyrym bu gowy bolýar diýär. Ýani batyr rejissor taraplarına kendi ümit beremok da o sporda bolmaýar diýär da ondan men rejissor näme men sana adam verem. O adam sporda degmäýdi diýen, ay joň üstünde de köp dawa bolýar, ýankyar gitar gelýän diýip köp dawa bolýar bilýärmi? O baramdan soň bir saat garaşýanda gözüm gelýärmi? Kamera näme taýin bolýança. Aýny rejissor rejissor näme? Diýete saklap gezmekmi ýa-da ýetin gelenlerde ýyp soň sportda gezmek? Ýetin gelenlerde ýyp sportda gezmek. Berkella. Halamaýan keşfiň ýerine ýetirip gördüňmi? Halamaýan keşfiň ýerine ýetirip gördüňmi diýip o giden kino düşýär. Hem halaýan keşfiň. Aha. Sportyň bilen bol, aktyorluk seňki däliýenler boldymy? Boldy. Başdan ýaş bu adammy? Aýny çykýar bir tane. Adyny aýtjakmy?
Ay, atlarım yani şuna otur ben kendim başparan adamım yani. Şekerli çay ya da limonlu çay. Limonlu. Hindi kinolarına Dur. Limonlu şekerli çay. İkisi bilelikte. Limona dişin erbet etken. Su içilmesini. Atacan şeker olsan azıcık. Bala. Hindi kinolarına düşük görüyorsun eliyame. Hindi kinolara düşük görüyorsun böyle prensip var ama yankıyarak işe de çağırdılar Hindistan'a. Yani Aktyoska'da derler, tekvandon trainer bolup işe çağırdılar Hindistan'a. Düşündüm. 2000 yılı var, 2019'da çağırdılar. Gitmedim. Rubrikanın adı hava yok, kol kirliye giydin lan bunu. Şey değil mi? Yalnız çıktır ha. Bala. Ne dedin insan sonra mı? Hindi kinolarına düşük görüyorsun eliyan dedim. Ava. Hindi aktyorlarından kaysın halayan? Şahrukhan. Mektepte wagtyň bir ul olsa maşul oğlunun ağrımalarını yiýäniň barmy? Yok. Sen wagtda ýertirgönleş başladın diýdiň. Ay men. Aytdım ha. Düşündüm. Turgönleşdirýäniň arasynda zihini we ýöne gaty ýalta çaga barmy? Bar. Turgönleşikde ilmi damy gaharyň getirýän çaga barmy? Bar. Sen ne süňk döwülme şiketleri kelme? Ava. Bir ýere baraňda seni tanap, han bir tilsim görköz da diýseler gaharyň gelýärmi? Ava. Aha. Arnold Schwarzenegger ya da Sylvester Stallone. Sylvester Stallone. Jason Statham ya da Brad Pitt. Jason Statham. Bala, menem şoňa bolýan. Wagty ýygyna tarap bolýan marta sportyň görünüşine çalşardyňmy? Yok. Taekwondo'nyň tilsimlerini köşe uruşunda ulanyp gördüňmi? Yok. Drama, komediýa. Drama. Hiç hili sport bilen meşgullanmayan adamın näçesine bir wada güýjüň ýeter? Köçede däl, zalda. Ay diýelim bir. Birine. Ay ne o? Minimum bir diýelim. Minimum. Bala. Taekwondo ben köplügürak köni berdi. Olurla tamam bu da. Ya öyle Taekwondo'nun adatly durmuşda iň soňky haçan gerek yeri boldy, ýöne ulanmadyň. Taekwondo'nun adatly durmuşda Gerek yeri boldy, ýöne ulanmadyň. Soňky haçan boldy? Soňky şu batyrga harmetrenler. Ýaman ýerde. Batyr seyre tap bolşumat, aýdyp oturandyr. Bayırda ılgamak... Rejissor diyen adam var. Şeyle bir nereyim oynuyor. Urasın gel ya. Kim rejissor onun adı? Kara bilemem ya. Batır bilen açan. Ne işe dolamsam. Bizde de bir yeri var. Bizde de bir yeri var. Sayda atıyor. Ulan gelecek atı görme. Gelecek ya ne oğlum? Böyle kedres kılıyor bizi işte. Biz kabinette var, kino çöplerimiz var. Berler kesersin de. Kuma edip kine serial şirket. Kesme ne şu kesecek? Yani sigurlayan yerlerimde yani. Yok ne şu kesecek? Ben kina ketay mertim de. Sen kine kesersin. Tamam. Koyun ya, koyuştayın kakao bu mu? Vale. Nestayda atıyor bu lelek zat diyen koyun. Bayırda algamak ya da tırnazorda. Bayırda. Bayır boldur, onun arası hava düşnüklü. Hayvanların arasında gater bet korkyanın var mı? Yok. Hiçsinden it bolsun, yılan bolsun, alaka, fıçan. Ay. Men misal üçün alakadan korkyan. Bilemem ya yılan zat bilemem. Göremem, görsem bilemem. Sonra sözgüdü olayım. Ödeyin görüyor zaten yankın demeler. Düşündüm. Üy hayvanlarda arada garip. Seni ulan yanlıklarını duyup bilýän mi? Yok. Yo bir tapar boldy. Şondan soň duýup bilýän. Düşündüm. Garaşmagy başarýarmy? Iň halamaýan. Öz gatnaşan filmlerini özüň dolu gördüňmi? Aba. Fantastik filmler ya da durmuş filmler. Fantastik. Ata watan ýyldyzlaryny gepleşige çağırman kak gördüňmi? Aba. Hemme soralara dogry aýtdyňmy? Yok. Hayır, aladı. Ata vatanı aladı. Yap bolluydu. Niye gördü gelmek ayıttı ama ayıttı gördü. Öyle goğunluk veren bana ayıttı mı? Ya gelip oturandan ayıttım ha. O kaçan çağırar kardeşim. Ya değişen. Daş. Minnettar Burak. Sağ ol. Sağ ol. Men şu sorağa gepleşin ahir üçün taýynadym. Haýsy işlere etmän bu dünýäden gitmeklik seni howsalanýar.
Nämeler edefin gelýär? Ene tamra diye desinler boldy başga da öz akymdan bolar. Ene tamam ýanky ýylgyşyna bilemem ondan ýanky berekella oğlum. Näşe dogry ýoldan barýan berekella. Bu sözlerni men tamam ýylgyşy boldy maňa başga iş da gerekmi? Sen ýekow. Men gowurýan. Awa ýekow. Düşündüm. Goý kakymyň zanyta bolsun. Ezeminiň zanyta bolsun inşallah. Sen üstünlüklerine gowanyp, sen inniki üstünlüklerine begenmek olara nesip etsin. Ýene sen hem näme üstünlüklerine bir gowy täzeliklerini paýlaşyp durmagam Atawatan Türkmenistana inşallah nesip etsin. Zanyta bolsun. Gaýgysyz sen bilen gepleşik şeýle gyzykly boldy, hatda öz içimde de sporda höwetlerä başlady. Mundan öňe nakara höwet bar dogry aýtsam. Gepleşige geleniňe tüýsürekden minnetdar. Gepleşiň ahyryna tamaşaçylara aýçak diýjeklerim bar bolsa ine kamera başsyna. Perwan birinjilik bilen ajaýyp gepleşiňe de üstünlük arzu edýän, men saraňa köp sag bolsun, minnetdarlyk bildirýän. Şeýle gyzykly gurrunlar bolup geçdi. Sag bol. Mehman tamaşaçylara da sport bilen meşgullanmagyny maslahat berýän. Sport saglygyň gireýdir. Minnetdar. Gaýasyz ýene bir gelek Türkmenistanyň Taekwondo Federasiýasynyň üstünlük arzu edýär. Goý siziň turgulanyňyz elmi damy Türkmen baýdagyny belente parlasyn. Diýden ýere barmaly, näl çağa ýazdyr. Nire barmaly, aýdym o. Men häli öňe aýdardyň aýtdym. Nire barmaly, dogrudanam. Nire barmaly. Umuman Olimpiya şäherçesinde aslında turgunlaş geçen yerimiz Olimpiya şäherçe 4-5 ýaşdan ýokary ýaşdaky çağalary kabul edip başlaýar. Kime gyzykly bolsa ýanky şaýk berler hunda Taekwondo School TM diýip badyr Instagram sahypamyz. Biram gaýat tapap Instagram sahypasyndan şo taýyk ýazyp bilerler kim höwes bilýär ýani bolsa uly ýaşdaky gyýjagarlar bolsun, uly ýaşdaky gyýjar bolsun, oglanlar bolsun, oglanjyklar bolsun kabul edýär. Hemmen kabul edýär bizde ýanky diňe taekwondo däl, ýanky tertipli güne öwredilýär, girim çykma öwredilýär, ondan ýanky boks, ayak bilen işlemek, ondan gimnastika, akrobatika, beden saglygyna peýdally atlaryň hemmesini taekwondo sunatyny öwrenip bolýar. Düşündüm. İnşallah nesip bolsa, goý sizden tälim alýan turgulanyňyzdan kän bolsun, ýa gaýtysmy alamdyň üstünlüklerine de gowalmak bide nesip etsin. Tamam. Mehman tamaşaçylar, hormatly dostlar, ine şoň bilenim Atawatan ýyldyzlarynyň ýene bir gyzykly sanlarynyň birini jemleýär. Bugun hepde birinji güni ýene şeýle gowy gepleşikde duşýansak. Aborta daşda däl, inni korunjoň diýdarlaşýansak, hoş, sag bolun.